Европа Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Pihvatır, iki yalansa bir cevap. Merhum Avdukuliyev'in yağıtı yadigarlığına. Salam Erkin Türkmenistan. İlki bilen size Türkmenistan ve Türkmen halkı için ediyen yağdavsı tarlalarımız için ödümün ve Türkmenistan'daki ilginçlerimizin adından ulu minnettarlık bildiriyorum. Bir size ve daşarı yurtlarda halk için yağdavsı aladı ediyen beyleki vatandaşlarımıza, alaytada görüşüp gören yaşlarımıza büyük bir vardan güç, kuvvet, sabır, takat dileyeriz. Siz hiç zadi gayretmeyin. Türkmenistan'ın halkı kimin kimdigini, kimlerin goğu, kimlerin ervet niyetinin bağırdığını goğu bilir. Benim size bu hatı yazmağıma, Türkmenistan'ın önkü Ova Hocalık Ministrinin orunbasarı, Saparmat Iklimfun ve Meclisin önkü deputadı Halma Söyünfun 22. Aprel'le YouTube kanalına eden çıkışı tebep oldu. İlki bilen bileceklerdim. Men bu hatı garaşsız Türkmenistan'ın ilkinci Daşarı İşler Ministri, payhatlı siyasatçı, tecrübeli diplomat, filologiya ilmlerinin kandidatı Türkmen, Rus hem Arap dillerini suara bilen Avdukuliyev'in ilginç hükmünde yazıyorum. Avdağanın bağır aladası ilmidam, dine vatan, halk olupdu. Men buna diri şayat. Men payhatlı Avdağanın ilginçlerinin biri hükmünde Cenab Iklimfun ve Cenab Söyünfun büyük devlet işyeri, tecrübeli siyasatçı insan ve alim Avdukuliyev'a atyan töhmetlerinin ehlisinin yalanlarını halka, ayrıca Türkmen yaşlarına yetirmeyi öz canıcan borcum hasaplayarım. Hormatsız Cenablar Iklimf hem Söyünf. Siz halkın önüne çıkmadan ilki tayinlik görseniz ervet olmazdı. Sebebi siz öz çıkışlarınızda edil ikilikçi mektep okuçusu yali iki sözün başını satıp bilmen helak olarsınız. Alayda da önkü orunbasar minister Iklimfun dili Türkmençe aytsak it yanlıktan döken yali. Birinciden, Cenab Sapar Iklimf, siz ömrak bir çıkışınızda Avdukuliyev'a yaşlı hükmüne hormat koyarın deyip sonum onu hamana yürüytü taslama deydiniz. Ama bunun neyemen anladıyanlığını ve Avduk ağanın kimin taslaması olanlığını aytmadınız. Siz dine yalan urlap gıyvat ediyersiniz. Yeri gelenine men bir vakanı gurrun vermekçi. Avdukuliyev Daşarı İşler Ministri vakti Saparmat Niyazov Türkmenistan'ın Daşarı İşler Ministerliğine gelip iş yerleri yığınak geçiriyor. Bu yığınak Avdukuliyev'i garalamak için kurun oluptur. Ama Niyazov Daşarı İşler Ministerliğinin iş yerlerine birden söz verse de dağlaklardan hiç kim Avdağan'ın karşısına çıkış etmendir. Ondan Niyazov'un bir ödi Daşarı İşler Ministerliğinin iş yerlerinin önüne samakıllaptır. O yığınakta Avdukuliyev Niyazov'a Süleyman'ım olsam Muğra Glok koy deyiptir. Niyazov onun sen ne mi demekçi olan deyip sorarına Avdağa kömekçilerin düşündürer deyip yığınağı terk ediptir. Ana şonuna Cenab Sapar Iklimov sizin şol vaqt Daşarı İşler Ministerliğine işleyen iniğiniz Kemal Iklimov Avdukuliyev'in avtoğluğunun yanına gelip Avdağa bizi bağışlan, biz sizi gorap çıkış edip bilmedik deyip ötünç soraptır. Avdukuliyev olsa ziyanı yok. Sizin dımmalınız hem meni goramak deyip payhatlı diplomatik dille cevap veriptir. Bu vakanı bize Avdukuliyev'in özü gurrun veripti. Belki bugün şol ininiz Süyttöş ağasının Avdukuliyev'e atyan töhmetlerini eşidip utancından yere girip bilenlerdir ya da bireyem edepsiz ağasının üstünden atanak çekendir. Cenab Iklimov, siz utanmazdan Avdukuliyev'in minister bolmağa ya da devlet adam bolmağa asla kompetensi yani başarılı yoktu deydiniz. Eğer Avdukuliyev Türkmenistan'ın prezidentine Süleyman'ım olsam Muğra Glok koy deyip bilen olsa, bu onun hakiki devlet adamı ve yurtta en yukarı veripe münasip kişi bolunduğunu görkediyer. Elbette sizin bunu boyun almağa gayratınız yetmeyen bolmağı ehtimal, yönü, yaşı sizden has kişi olsa da ininiz Kemal'ın 30 yıl çemesi bundan ön gayratı çatıptır. Bu hem akıl yaşta olmaz, başta olur diyen atalar sözünün doğurduğunu yeni bir yere tasdiklayar. İkinciden, Cenab Iklimov, siz Avdukuliyev'in Türkmenistan fonduna 1993 yılda 2 milyon dolardan orak pulu nevit için berdim diyersiniz. Ama onu kimin hasabına, anı kaysı hasaba geçirenini
aydan yok. Demek siz öz milyonlarınızı milyarda öwürmek üçin Moskvada pul yatıran olmalı. Ýöne munun Avdy Kuliýew we Türkmenistan fonduny näme ilteşi var? Türkmenistan fondu Nevit kampaniýasy däl ahyrin. We Avdy Kuliýewiň ýa-da Türkmenistan fondunyň dolarlarda hatda bank hasaby da ýokdy. Jenap Aklimov, belki sizin ýadyňyz kötülşendir. Aslında siz öz milyonlarınızı biznes boyunca şäheriniz Melik Şarif'in ya da Moskvada kreyini alan ofisinizdeki emkemeçilerin hatalarına geçiren olayman. Menin pikirimçe siz Aklimov milyonlap dolarlarınızın bolanlığını gücümlep dine öz ayvınıza açarsınız. Demek sizde 1993 ýylda ýani Türkmenistan'ın halkı bir döwüm çörewe zar bolup otyrka milyonlarça dolar var ekeni. Bu yerden bir soru gelip çykýar. Siz ol milyonlarça doları ne edip kalanınız? Belki ol dolarlar aklim falan millegini öğrenir. Belki şeyledir. Üçüncüden, Jenap Aklimov, sizin ofisin diyen binanızda Melik Şarif ile Muhammed Kulu Aymuradov işleyerdiler. Avdy Kuliýew ol yere biznesmenlerle öňkü minister, galy berse de halkara gatnaşyklarynyň gowy baş çykaryan adam hökmüne barýardy. Haftaky Melik Şarif onun degerli geňeşlerine mätäç bolan soň Avda aga bu ofisten kabinet beripdi. Şol döwür Moskwa baranda menem şol ofise baryp gördüm. Adamlar bilen gürleşdim. Emma hiç kim ol bina sapar iklim funky diýmänni. Siz bu meselede nämedir bir zady bulaşdyrýan olaýman? Çünkü eger sizin sözüňiz çyn bolsa, onu siz Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen şäherikli biznes ýöredän adam bolup çykýanyzda. Şeyle mi? Sebebi Avdaga Melik Şarif'in emkemenin agentidigini hem ol ofisin emkeme bilen şäherikli ofisligini bilýärdi. Avdaga Kakajan Berdiýevinem emkemenin işgärdigini bilýärdi. Emma Niýazowyň diktaturasyndan dynmakda peýdaly adam bolup biler diýip onuň bilen aratnaşyk saklaýardy. Dördüncüden, Avdy Kuliýew ogru döwlet işgärleriniň halkyň öňüne öz günäsini ýuwmak üçin azatlyk urunnaky göreşi goşmaklaryny isleýärdi. Şol sebäpden eger olar Türkmenistanyň Birleşen Demokratik Opozisiýasyna maliýe kömegini berseler, ol kömekden peýdalanmaly diýärdi. Avdaga bu pikiri açyk aýdýardy. Ol öňkü ministrleriň we ornatary ministrleriň haýsynyň Deutsche Bankda, haýsynyň Şweýçar banklaryna, Russiýanyň we beýleki ýurtlaryň banklaryna hasabynyň bardygyny bilýärdi. We döwlet işgärleri halkdan oglan pullaryny halka gaýtaryp bermeli diýip hasaplaýardy. Menin pikirimçe Halma Söýünowyň hamana açyş edýän ýaly görünjek bolup aýdýan zady, ýani onuň Aklimowdan milyon dolar sonra diýmeginiň aňyrtyna şol belli fakt ýatan bolmaly. Bu ýerde hiç bir genlik ýok. Ýöne gynansak da mejlisiň öňkü deputatynyň hakykaty aýtmaga bogny ysmaýan bolarly. 5-njiden Jenap Aklimov öňkü çykyşlarynyň birine özüniň İstanbul türmesinden Türk işgärleriniň aladasy bilen çykanyny tekrarlady. İlki bilen onun Türk türmesine näme üçin düşenligi barada aýtsak, ol owa hojalyk ministriniň ornatary bolup işlerini hem soňky galplyklary üçin derňe we açylan faktlar bilen bagly diýilýär. Şol döwürde Türkmenistanyna edilen gürrümlerde Jenap Sapar Aklimov'un Aşgabatyň merkezindäki 1-nji poliklinikanyň ýanyna 40 sany sowadyjysy bolan giň howlusynyň bardygy aýdylypdy. Bu bolsa Jenap Aklimov ministriň ornatarynyň aýlygyna ol kaşan howluny nädip satyn aldyka diýen sowal döredýär. Galy berse de, ýaňy ýakynda Türkiýedäki türkmen aktivistleri 90-njy ýyllaryň ortalaryna Türkiýede tutsaw edilmezden öňünçe Sapar Aklimov'un bir konteyner pulunyň, elbetde olar manat däldirler, Türk serhedine ele salnanyny Türk resmilerine talylanyp aýtdylar. Muňa garamazdan şol döwürde Avdy Kuliýew Sapar Aklimov'u gorap çykyş edipdi we halkara guramalaryň kömegi bilen onuň Türkmenistana deport edilmeginiň öňüni alypdy. Avdy Kuliýew Aklimov'u gollap ýürüte hat ýazyp, ol haty Türkiýanyň Pragadaky ilçisine gowşurypdyr. Şonda Türk ilçisi, Avda, siz azatlykdaky çykyşlaryňyzy dowam edin. Bu hat türkçe terjime edilip Prezident Demirel'in stoluna barar diýip söz beripdir. Avdy Kuliýew ilçihana Sapar Aklimov'un agasy merhum Orad Aklimov bilen bile barypdyr. Gepiň ysgasy Avdy Kuliýew
Sapar Iklimov'un Türk türmesinden, İstanbul türmesinden çıkıp Şwetsiýadan fiýaty gaçywatylyga almagyna sallamly goşan adam. Emma gynansak da inni bugün Jenap Iklimov ne bu hakykati boyun alýar, ne de Abdykulynyň hormatyny saklaýar. Birinji bölümüň sonu.